Salam hormatly watandaşlar. Bu gün siziň bilen hemme türkmeniň esas asyl problemasynyň sebebi bolan sowatsyzlyk hakynda gürrüň edesim geldi. Indi sowat, sowat diýmek näme? Iň aňsat dil bilen aýdylanda, prostoý dil bilen aýdylanda, sowat diýmek okuwy gutarýan, okamany ýazmany öwrenýän. Iň prostoýy şu, okap ýazyp bilmek. Öz ene diliňde. Ondan soň instituta girip, belli bir spesialist üzer üstünde okap, soňra haýatyň boýunça, bütin ömrüň boýunça o spesialist öz okan ugruň boýunça okamak. Sowat bu. Birinjisi okamak ýazmak olary bilmek, ondan soňam ýokary okuw jaýda okap, şol ugur boýunça işlemek. Iň prostoý dil bilen sowat bu. Ýöne biziň Türkmenistanda sowat nähili? Hemmämizem bilşimiz ýaly Türkmenistanda okuwlarda orta okuwlarda bilim diýlen zat gaty pes ýagdaýda. Iň prostoý primer getirdigimizde häzir biziň köpimiz bu wideony görüp oturan adamlaryň köpüsi daşary ýurtdadyr. Daşary ýurtda belki çagalaryňyz ýa-da tanadyk bir çagalaryňyz orta okuwa giden bir çagalar bolsa siz alyň onlaryň olaryň depderlerini görüň. Olarda daşary ýurtda orta okuw nähili derejede we biziň Türkmenistanda okan okuwlarymyzdaky bilim nähili derejede? Aramyzda ýer bilen gök ýaly tapawudymyz bar. Biziň onunjy synpda, belki on bir, on iki häzir on ikisi ýyllyk şo bir näme üçin munça uzatdylar şo bir zady onam düşünemok ýöne onunjy synpda gören matematikamyz daşary ýurtda bäşinji, altynjy synpda görýärler. We biz düşüniň on ýylda daşary ýurtdaky çagalaryň altynjy, ýedinji synpda alan bilimlerini biz on ýyllap alýarys we bu çagalar bizden bäş-alty ýyl öňde orta okuwy gutarýarlar, bilim tarapyndan öňde. Bolýa, bäş-alty ýyl bundan bizden öň gutarsynam diýeliň. Ýöne biziň okuw nähilidi Türkmenistanda? Biziň okuw çäreler bilen geçýärdi, aýda bir, aýda bir, iki aýda bir prezident gelýärdi, onuň öňüni alyp gidýärdiler. Gara daňdan agşam gijä çenli sowukda, üşäp, yssyda adamlar ýykylyp, aňyndan gidip, çagalar. Şonuň ýaly okuw döwri boldy. Belli bir ýyla çenli okuwçylary güýz, güýz, güýzde pagta alyp gidýärdiler, pagta toplatýardylar. Pagta meýdanlarynda obrazowaniýe alýardy biziň okuwçylarymyz. Belli bir ýaşa çenli adamlarymyz şonuň ýaly okuw okuwy gutardy. Ýadam okuwda bolsagam mugallymlar nähilidi bizde. Ýok, attestadyňy bäşlik etjek bolsaň munça pul getir, dörtlük etjek bolsaň munça pul getir diýip okuwy gutaran pokoleniýam bar, häli dowam edýär şunuň ýaly. Siz onunjy synpa çenli kör ikilikçi boluň, üçlükçi boluň, Okuwy gutarjak wagty klas ýolbaşçyňyza ýa-da direktoryňyza belli bir möçberde pul bereniňizde siziň diplomyňyzy, attestadyňyzy dörtlük, bäşlik bilen bezäp berýär eliňize. Ondan soň bu pul bilen gutaran okuwçylar, pul berenleriň köpüsi pully adamlaryň çagalary. Olar Türkmenistanyň içinde okuw gutarýarlar, osnownoýy. Türkmenistanyň içindäki institutdaky okuwçylaryňam günleri köçelerde geçýär, çärelerde. Arkadaga şöhrat diýmek bilen geçýär günleri, okuwlary. Ondan soňra bular okuw gutardykdan soňra ýene eje-kakalary pul berip bunlary bir ýere işe goýýar ýa-da öz ýerine goýýarlar. We böyle-böyle, şöyle-şöyle aňsyz, akylsyz bir nesil Türkmenistanda işleýär. Köpüsi, hemmesi diýemok, ýalňyş düşünmäň meni. Ene, ene-atasynyň puly bilen okuwy gutaryp, wzýatka berip işe giren, belki şol işe okuwyny gutaryp bilimli, sowatly bir ýaş oglanymyz, gyzymyz bardyr o işi işlejek bolan, ýöne ene-atasy bolmadygy üçin pully, o aňyrkysyny ene-atasy pully bolany işe alýarlar. We biziň bilim alyp gelen Türkmenistana bilip bilim alyp gelen ýaşlarymyz işsiz galýarlar we okuwam nähili zat? Näçe okasaňyz okaň, o ugurda işlemeseňiz bir gün ýadyňyzdan çykjak o okadyk zadyňyz. O zady işlemäňiz gerek o ugurda. Ine garaz şunuň ýaly biziň Türkmenistanda hemme döwlet işlerinde ýa-da näme işi bolsa bolsun, medisina bolsun, ekonomika bolsun, Hemme hemme ýerde şunuň ýaly baý adamlaryň çagalary wzýatka berip işe giren çagalar okap diktatorlyk sistemany sürdürmek üçin işine gidip gelýärler. Ne bir täze zat edesi gelýär, ne bir bir zat üýtgeşiklik edesi gelýär. Maňa degmesinler men gidiň sekiz-bäş, dokuz-bäş işimi işläýin, aýlygymy ýatyryn. Maňa degmäň. Şol pikir bilen işläp ýörler. Ýöne daşary ýurtda okap gelen, höwesi bolan, kellesinde bilimi bolan studentlerimiz iş tapman ondan soň daşary ýurtda gidip çornoraboçi bolup ýa-da Türkmenistanyň içinde çornoraboçi bolup işläp ýören ýaşlarymyzam bar. Ýagny Türkmenistanda bilim tarapdan hiç bir üstünligimiz ýok başga ýurtlara garanymyzda. Daşary ýurtda okuw nähili? Daşary ýurtda döwlet hemme taraplaýyn size kömek edýär okuwda. Hemme taraplaýyn kömek edýär. Daş ýokary okuwa ýokary okuw jaýlaryna-da girende studentleriň daşary ýurtda okama wazmožnostlary bardyr. Döwlet öz özi kömek edip ýaşlaryny daşary ýurtlara bilim almany iberýärler. We daşary ýurtda bilýäňiz, ösen döwletlerde. Ösen döwletlerde obrazowaniýe nähili? Indi bütin dünýä belli Germaniýanyň mesele, meselem getirjek-dä size. Germaniýanyň kaçestwasy, nemetskoýe kaçestwo diýip. Nireden çykardy Germaniýa o kaçestwasyny 41 45-de ýer bilen tem-tekiz etdi Sowetskiý Soýuz Germaniýany. Ýöne Häzir garasak Germaniýa iň ösen döwletleriň sanyna girýär ekonomika tarapdan. Näme üçin? Sebäbi adamlaryň bilimi bar, disiplinasy bar, okaýarlar. Öz milleti üçin döwlet hemme zat edýär. Liž bi okasyn, bilimli sowatly, hökümede, döwlete bir peýdaly adam bolsun. We geliň Sowetskiý Soýuz hany ikinji dünýä söweşini utan Ullakan respublika dogsanda dagady, dargady. Postsowetskiý respublikalar, Türkmenistan, Özbegistan, Gazagystan, Gyrgyzystan, hemme istan döwletleri nähili durumda häzir? 41, 45-de ýer bilen ýegsan edilen Germaniýa nähili ýagdaýda we Sowetskiý Soýuzdan aýrylan döwletleriň ýagdaýy nähili? Şoňa garaň. Bilim nirede güýçli? Siz örden özüňiz çykaryň. Adamlar uruşdan soňra ýatdylar, turdular, okadylar, bilim aldylar we öz ýurduny täzeden ösdürdiler. Ýöne biz näme bolduk? Aý, ikinji dünýä uruşyny gazandyk, utduk. Bizler pobeditel, bizler öýle, bizler böýle diýdik we öýle galdyk. Diňe urşy gazandyk, başga eden zadymyz bolmady ondan soň. Diňe yza, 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 yza we diňe yza gidýäris biz häzir. Şonuň üçin men bu gün sowat, bilim hakynda gürleşesim geldi siziň bilen. Indi men näme diýmekçi size? Häzir köpiňiz ýokary okuw jaýy okamadyňyz. Ýa-da içiňizde okanlaram bar. Okan okamadyk häzir tapa aýrym aýrymyny etjek däl men. Men bärde bir söz bilen Atatürkiň Türkiýäniň Türkiýäni guran adamyň sözi bilen esas aýtjak zadyma geçjek indi. Atatürk näme diýipdir? Bir milletiň Esger, esgerleri, ordusy, ýagny esgeri, woýennyý güýji ne kadar, hança güýçli bolsa bolsun diýýär. Ýa-da onuň söweşlerde näçe gazanan, näçe utan bolsa bolsun tapawudy ýok diýýär. Eger ol milletiň ylymy, bilimi ýeterli deý, ýeterli däl bolsa, o millet eninde soňunda utuljak. Ýagny ýok boljak. Ine Sowetskiý respublika şonça esgerleri bardy, woýennyý tarapdan nähili güýçlüdi, ikinji dünýä söweşini utdy. Ýöne häzir näme boldy? Ylym-bilim bolmansoň darma-dagyn boldy. Biz darma-dagyn bolduk, hiç zadymyz galmady bizde. Çopançylyk edip ýörüs, adam bakyp ýörüs, ýaşly garry adamlara biziň aýal doganlarymyz, ejelerimiz, kakalarymyz agyr işlerde çorny raboçi bolup işläp ýör. O ikinji dünýä söweşini utanymyzyň hiç bir peýdasy galmady bize häzir. Şonuň üçin biziň näme etmämiz gerek? Biziň bilim, ylym tarapdan güýçlenmämiz gerek. Özüni bilim tarapdan açyk bolan adamlar üçin etdim men bu wideomy. Indi size birnäçe size sowet berjek saýtlarymy aýdyp geçjek, durup geçjek üstünden. Siz bu saýtlardan kurslar alyp, sapaklar alyp, öz gözýetimiňizi gelişdirip bilersiňiz. Belki içiňizde bir ugra höwesiňiz bardyr, siz bu beren saýtlarymyň içinden belki ol ugur hakynda bir kurs taparsyňyz, bir sapak tapyp bilersiňiz we öwreniň. Özüňiziň içiňizden gelen bir zady tapyp bilseňiz öwreniň bilimi. Bilim bir milleti göge çenli çykaryp biljek zatdyr ýadyňyzdan çykarmaň. Şonuň üçin gelelim indi biziň saýtlarymyza. Birinji aýtjak saýtym men tür hem türkçe dilde hem rusça hem iňlizce dilde saýtlary hepsini hemmesinem ulanýaryn. Şonuň üçin käbir saýtlar bir dilde käbir saýtlar iki-üç dilde onuň üçin siz girip görüň hangi haýsy dile size Aňsat gelse şo dilde öwreniň ýöne osnownoý oňat materiallar iňlizce dilde tapylýar şonuň üçin iňliz diliňizi güýçlendirseňiz siziň üçin gatam oňat boljak. Indi birinji aýtjak saýtym Istanbul Enstitusy diýe men bu wideonyň aşagynda linklaryny goýjak size siz girip görüň hemmäňiz haýsysy gyzyklandyrýan bolsa. Meselem diýelim Istanbul Enstitüsinde şöyle sapaklar bar, Kişisel gelişim ýa-da satyş we pazarlama. Muny türkçe düşünenler, bu saýt diňe türkçe dilinde, onuň üçin türkçe düşünenlere türkçe düşünenler girse bir zatlar öwrenip bilerler. İletişim eğitimleri. Bärde besplatny kurslaram bar, platny kurslaram bar. Siz sertifikat alyp bilersiňiz. O sertifikat Geçerli bir sertifikatdyr öýle oýunjak zat diýip düşünmäň. Hani bir ýere işe gireniňizde o sertifikaty görkezseňiz siziň eliňizde bir koz bolup galjak. Meselem, ýabanjy dil eğitimleri bärde rusça, iňlisçe sapaklar bar, ispaniýolca, nem, germanskiý, nemis dilleri we ýazylym bilişim, ýazarlyk, içerik oluşturma eğitimleri. Şu taýda gördüğüňiz ýaly sapaklar bar, kurslar bar. 5 günlük kurslar osnownoý. Ondan uzyn kurslaram bar. Ýöne iň azy 5 günlük kurslardyr. Siz bäre girip göwnüňize ýaran bir kursy okap öwrenip bilersiňiz we sertifikat alyp bilersiňiz. Ondan başga aýtjak bolýan saýtym Udemy. Udemy birçok birnäçe dillerde alnyp barylýan bir saýtdyr. Meselem, men häzir size orusçasyny goýdum. Rusça düşünenimiz köp bolany üçin içimizde. Meselem, biznes, finansy, buhgalterskiý uçot, IT, ýagny kompýuter tarapdan, ofisnoý programmnoý obespeçeniýe, liçnostnyý rost. Liçnostnyý rost häzir bütin dünýäde bir trend boldy. Hemme kim öz öz nähili diýsem liçnostny ýagny içiňizdäki kaçestwalar bir adamyň içinde bolmasy gereken zatlar hakynda kurslar berýär meselem liderstwo, şästýe, religiýa, duhownost, kreatiwnost, wliýaniýe, samoosenka, uwerennost şunuň ýaly zatlar girip görüň maslahat berýän bu saýty men köp kullanýan içinde müňlerce kurslar bar gutaryp bärden-de sertifikat alyp bilersiňiz garaň bärde Bir topar başlyklar bar, muzyka, zdorowýe, fitnes, fotografiýa, wideo. Içinden saýlap islän kursuňyzy islän kurs alyp özüňizi gelişdirip bilersiňiz bilim tarapdan. Ondan başga bu türkçe dilde Han Akademi. Munuň ýalňyşmasam başga dilden bar, потому что näme üçin diýenimde saýtyň originaly hindis Saýtyň döredijisi, gurujysy hindistanly bir adam. Ýalňyşmasam iňlizcesem bolmaly munuň, ýöne men türkçesini ulanýaryn. Bärde-de bir topar zatlar bar bilim tarapdan. Garaň, matematika, kompýuter, sosialnyý bilimleri, ekonomika we şunuň ýaly sapaklar bar we mugtdyr. Bärdeki hemme sapaklaram mugt. Girip özüňiziň haýsysyny öwrenesiňiz gelse girip öwrenip bilersiňiz. Bir başga saýtym edx diýe geçýär. Bärde osnownoý iňlizce, ýagny osnownoý däl diňe iňlis dilinde we bütin dünýäde köp ulanylýan bir saýt buda. Eger iňlizce, iňlis diliňiz bar bolsa ýa-da iňlis dilini öwrenmek isleýän bolsaňyz bärde onuň hakynda iňlisçe öwretmek hakynda-da kurslar bardyr. Onlary girip öwrenip bilersiňiz. Bunlaryň hem içinde besplatnylaram bar, mugt bolanlaram bar, ýa-da pully kurslaram bar. Siz islän kursuňyzy girip öwreniň. Garan berde meselem arhitektura, biologiýa, biznes, himiýa, kommunikasion, kompýuter, statistika, ekonomika görşüňiz ýaly bir topar başlyklar altynda kurslar bardyr. Meselem diýelim fizikaya girelim. Fizikanyň altynda-da bir topar kurs bar. Diňe fizik diýip fizik diýip geçmäň üstünden. Içinde garan iň köp ulanylan alynan kurslar fizikda. Nanotehnologiýa. Nanotehnologiýa. Garaň Türkmenistanda hiç nanotehnologiýa hakynda duýduňyzmy? Kinematika, hereket analizleri, covid 19 hakynda iňlizce zatlar bar, makalalar bar. Garaz size maslahat berjegim iň güýçli saýtlardan biri buda. Bir başga saýt İstanbul Bogaziçi Enstitüsü diýe bu-da daha çok köpem türk dilinde. Meselem garaň bärde kurslaryň pully kurslaram bar, besplatny kurslaram bar. Meselem türkçe etkili iletişimiň teknikleri. Etkili iletişim näme diýmek? Adamlar bilen nähili professionalnyý gepleşmek adamlar bilen, köpçülik bilen şolary öwredýär meselem bu kurs we besplatny. Ýa ýa-da psiholog olmak eğitimi. Garaň, meselem muny alyp siz sertifikat alyp bilersiňiz, 400 türk lirasydyr bu. Ýa-da işaret dili eğitimi. Hani gürläp bilmedik adamlar bilen el hereketleri bilen gürleşýän, gürleşmäni öwreden bir kurs. Meselem 150 T, 750 türk lirasy. Ýa-da Garaň After Effects eğitimi, ýagny bilgisa kompýuterde bir programma bar, montaž programmasy. Şo montaž programmasyny öwretmek üçin kurs. Besplatno. Görýäňizmi? Bu saýtyňam linkini wideonyň altyna goýjak, hökman girip görüň. Bir başgasy Coursera. Ýa-da Kurs Bufet diýe geçýär iňlizcesi. Meniň iňlizcem köpem oňat däl, ýöne okaýaryn şu an, öwrenmek öwrenmäne çalyşýaryn. Bärde-de görşüňiz ýaly biologiýa, taryh, menejment, inženeriýa, psihologiýa ýa-da halk saglygy hakynda bir topar iňlizce kurslar bardyr. Islän başlygyňyza girip, şol başlyk hakynda besplatny ýa-da platny sapaklar, kurslar alyp bilersiňiz. Bir başgasy Coursera. Coursera bu rusçam bolup bilýär, perewodam bar. Ýagny bir topar dilde bardyr zatlar bu saýtyň. Siz o dili seçip bärde garaň, gumanitarnyý nauki i iskusstwo, biznes, kompýuternyý nauki, matematika i logika, liçnoý razwitiýe, ýestestwennyý tehniçeskiý nauki, sosialnyý nauki, izuçeniýe ýazykow. Bu başlyklaryň altynda bir topar kurslar bardyr. Olara giriň we Islän kursuňyzy bärden isledigiňiz bir höwesiňiz bolan bir zat bolsa girip öwreniň. Garaz internetde bir topar saýtlar bardyr. Bu meniň ulananlarym we bilen saýtlarymdyr. Bilmediklerimem bardyr. Eger siziň bilenleriňiz bolsa bu wideonyň altynda kommentariýa goýup bilersiňiz. We size aýtjak bolýan zadym biz bu Diktator režimini diňe akyl bilen, bilim bilen, ylym bilen ýeňip bileris ýadyňyzdan çykarmaň şu zady. Biz aňymyzy gelişdirmesek hiç bir zat edip bilmeris. Näme diýipdirler? Şol bir zat edip parhly bir netije alynmaz. Biz bir ýyldan bäri bu protest zatlar edýäris. Ýöne Bir arpa boýy kadar, arpa boýy çenli ýol alyp bilemiz ýok. Näme üçin? Sebäbi biziň mentalitetimiz, biziň dünýä garaýşymyz, biziň pikir, pikir düşünjelerimiz şol bir hili. Köp üýtgemedi. Hawa, düşünýärin. Diktatordan, diktatory ýok etmemiz gerek, agzybir bolmagymyz gerek. Ýöne şu zatlaryň hemmesiniň altynda mentalitet diýlen zat bar. Biziň mentalitetimiz agzybir bolmak üçin ösdürilmedi Türkmenistanda. Gaýtam agzybir bolmazlyk üçin biziň mentalitetimiz ösdürildi Türkmenistanda. Bir bir birimizi söýmedik, bir birimizi ýigrendik. Ýöne biz şol kelleden çykmak üçin biziň obrazowaniýa almamyz gerek. Daşary ýurtda adamlar nähili obrazowaniýa alýan bolsa, biz hany şu palança ýurt ýaly bolalyň, bu bu ýurt ýaly bolasymyz gelýär diýýäris-ä. Eger şol ýurt ýaly bolmak isleseňiz, şo ýurduň adamlary nähili kelle bilen ýaşaýan bolsa, sizem şonuň ýaly kelle bilen kellä saýyp bolmaňyz gerek. Eger şo kelle bolmasa, siz isläniňizçe isläň, hiç zat bolmaz. Hemme zat kellede başlaýar. Siz haçan şol ýurduň adamy ýaly düşünmäni öwreneniňizde, ýurduňyzam şo şo ýurt ýaly boljak. Hawa, bu günki aýtjak zatlarym bu. Diýdigim ýaly kommentariýalarda bilen başga saýtlaryňyz bolsa ýazyp bilersiňiz biri birimize bu şekil şu şekilde kömek edeliň geliň indi bilim ylym tarapymyzy güýçlendireliň akylly adam bolalyň Saparmyrat Nyýazowyň aýdany ýaly goýun ýaly halkym bar diýmesinler bize akylly bolalyň akylly halkymyz bar diýsinler bize akylly türkmenler diýsinler bize sagja boluň saglykda galyň.